Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşsyzda baky tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepeşmeleşýär. Garaşsyzda baky tarap Türkmenistan döwletimizde hormatly prezident bilen parasatly ýol başçylygyna alınıp barýan işler Berkarar döwletimizden bagtyarlyk döwrüne münasip ýyrylgylary bilen üstünlikleri başlanýar. Munyň şeýledini hepden dowamyna kuwa kadaram tutuş aýdynlygy bilen tasdiklaýar. Türkmenistanyň prezidentiniň ahaltyka açylyk toplumuna gelip, bu ýerde beýişli bedewler bilen diýdarlaşdy. Hemem dörüjlik bilen meşgul boldy. Arkada prezident bu ýerde bolýan wagtynda ady ruwaýaty öwrüni Akan atly bedewiň ilkinji attaýynyň dünýä ýynine barada bu şu habar getirildi. Milli liderimiz özüniň esasy peşdireni Akan atly bedewiniň ilkinji attaýynyň dogruny baradaky bu şu ruhlandy. Hemem bu habaryň tutuş türkmen halky üçin şahatlykly hemem ähmiýetli wakaň beýanyny öwrününi bellädi. Döwlet başçymyzy kalbyna joşkun berýän bu habara begenip, täze dogan taýşanyň boýuny käbesi Oglaba dejanyň taýýarlany alajatyndandy. Muň özi asyrlar aşyp gelýän dünýä nusuluk milli ýürgüligini döwrüp derejede dowam etdirilýäniň aýdyň şany urly. Bugün mehman arkadamyda täze dogan nurana taý bilen diýdarlaşyp, bu taýşanyň ýurdumyzyň muqaddis garaşsyzlygynyň 30 ýylynyň, hemem Aşgabat şäheriniň 140 ýylynyň giňden dabaranyrlayan ýylyna dünýä ilminiň bu ýysançly wakadyny beledi. Şu günlerde Akan bilen ýyllygydan täze taýyň dogmagy ýakymly pursatlaryň şatlygyny, ruh bilenligini artdyrdy. Hemem türkmen açynaslarynyň bedewleri bilen bu ýysançyny goşulandyrdy. Nurany bedewi täze dogran taýyny bolan mehremligini beýan edip, türkmen bedewlerine mahsus häsiýetlerini açyp görkezdi. Milli açynasy ulgamyny täze dograny attaýa atdaklandy, oň atasynyň ady bilen utgaşdyrmak däbiniň bardygyny bellemeli. Şunukda nazardan arkada prezident bizi täze dogan taýçanyň atasynyň Akany nazar alyp, oňa ýanyp hemem taýyň atasynyň adynyň birinji harpyna laýyklykda şeýle Aşgabat şäheriniň 140 ýylynyň hormatyny bu taýçanyga Aşgabat diýip ad goýdy. Ma'lum bolýarly şöhratly gyýrtakaryň uğruna degişli Akan 2006-njy ýylda doguldy. Arkada prezident bilen esasy peşdireni bu bedewi özüniň ýynnamlygy, gözelligi bilen ahaltyka bedewleriniň şöhratyna şöhrat goşdy. Şeýle döwlet başçymyzy Akan bedewlerini ýurdumyzyň bir näçe toý bayramlaryna gatnaşdy. Aýratynam türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli gurulany dabralarda şöhratly Akany möhüm orunda ýeşip boldy. Taryhyň dowamyny belli bolýarly atşapşyklary türkmen halkynyň durmuşyny möhüm oruna eýleýän bayramçylyk dabralarynyň şany toýlaryň esasy ýaraşygy bolup durýar. Türkmen bedewleri toýlaryň bedew bolmak bilen bir hatarda halkymyzyň ýakyn hemratyny, sirdaşyny öwrülýär. Ma'lum bolýar 2017-nji ýylda Akanyň şahar paýy galmak bilen paýtagtymyzda geçirilen ýapyk binalarda götürgüşüň boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň alawy ýakyldy. 2018-nji ýylda bolsa Akan şahar paýy galyp, ýyzgy iki aýagynyň üstünde ýürümekde 10 metr aralygy 4,19 sekundda geçip, bäsişigiň bu urnuş boýunça dünýä rekordyny täzirledi. Munyň özi ahaltyka bedewleriniň dünýä ýüzündäki şöhratynyň hasamy berende galmagyny, hemem Akanyň gadanýan ýeňişleriniň halkary derejesinde ikrar edilmegini şertlendirdi. Döwlet başçymyzy bedewler bilen diýdarlaşyp, Şapora atly Milli bedewi atkanydan çykardy. Hemem oň bilen bir sellem gezip etdi. Daýtekleriniň ajaýyplygy bahar pasynyň ýakymly howasy bilen utgaşyp, insan kalbyna oňyn täsir edýär. Hormatly prezident bu bedewi atlanyp, oň bilen ýürüýüş etdi. Seyitçilik usullaryny kämil başgarýan hemem çapyktywarlygyny eýinçe sırlaryny elalan, çapşyklarda ýokary netijeler görkezýän milli liderimiň belleşýäli bedewleri ýürüýüş etdirmek, olary seyitlemegiň esasy urlarynyň biri bolup durýar. Aty çapy goýurmadan odul, bu kadanyň ýerine ýetirilmegi möhümdir. Häzirki döwürde aty seyitlemegiň milli ýürüýüşleri döwrüp derejede ösürilýär. Ahaltyka bedewleriniň gözelligi, paýhat hemem öz bolşulygy dünýä açynaslaryny özüne beýni edýär. Bu görnüşleri insan bilen bedewiň arasynda köp asyrlaryň dowamyny emelegilen içki ruhy baglanyşyga äşkar edýär. Bu baglanyşyk häzirki wagtda türkmen açynaslarynyň hemem açylyk sportynyň ösürmeginiň täze taparynyň esasyny emele getirdi. Her ýylyň aprel aýynyň soňky ýeşenwetinde türkmen bedewiniň bayramynyň bellenmegi Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmagyň Watan şaharynda geçýän. Şu ýylda türkmen alabaýynyň günüň bedew bayramy bilen birlikde geçirilmegi şöhratly pederlenmeden dünýä bilen milli gymmatlyklarynyň ähmiýetiniň belentdigini, hemem bu gymmatlyklara ýurdumyzda uly üns berilýänini alamatlandyrýar. Hormatly prezident bu ýerdäki iş otağyny dürüjlik bilen meşgul boldy. Arkada prezident bu ak mermerle paýtatmyň taryhyny, oňa häzirki döwürde ýeten derejesine, hemem şäheriniň ödürlük kynçylyklara garşy durup, berkarar bolmagyna başlanyny Aşgabat atly kitabynyň soňky jümlelerini ýazmaga girişdi.
Hormatly prezident bu da täze kitabyny Aşgabatyň taryhyna şäherde atyrlar aşyp gelýän milli ýürüligiň üstünlüğine, paýhasy bedellemeden dördüň gymmatlyklaryna hem halkymyň atyrly diýip desularyna aýratyn ähmiýet berilýänini gönükdirlen maglumatlar toplumyny bir ýere jemledi. Milli dermede eter dürüdýän wagtynda alma maglumatlary hem ygtybarly edebi çeşmeleri, atyrlar aşyp gelýän hem halkymyň durmuşyny mekem ornalan ýürüligler esasanýa. Türkmen halkynyň baý taryhyny, ýyl arasynda ýürgünli bolan riwayatlary, halk dürüjliginiň eserlerini içgini öwrenýär. Bu bolsa hormatly prezident bilen eserleriniň has gymmatly hem ähmiýetli bolmagyny üpçünediýär. Milli dermeden beýleşi ýaly çeper dürüjlikle meşgul bolmak adama ägurt ruhy lezzet, alham joşgyny berýär. Aşgabatyň 140 ýyllyk baýramyna taýýarlyk görülýän günlerde täze taýçanagyň dünýä inmegi hormatly prezident bilen alhamyny joşurdy. Bu bolsa hormatly prezident bilen Aşgabat adly täze kitabyna bu baradaky maglumatlary girizmek köwüsini ýerdi. Şunuň bilen birlikde milli dermeden şahatlykly pursatlary alhamy joşup, ak şäherimi Aşgabat adly goşgyn döretdi. Hemem beýferemi täze kitapda ýerleşdirmegi makul bildi. Az ýaňy durmerjeni ak şäherimi Aşgabat dostluğunluk merkezi, ak şäherim Aşgabat, galkyp ganat gerdigim, sap söýgüden gurdugum, ýüregi seni ýurdumyň, ak şäherim Aşgabat ýaly bentlerden ibarat boşgy, täze kitapda möhüm orny eýler. Şeýlelikde hormatly prezident bilen Aşgabat adly täze kitabyna ýene bir baby hem täze dördüň goşgyny ýerdi. Hem täze kitabynyň mazmuny jemledi. Arkada prezident bilen ýyldyry talatyny tejesinde asyrlan hem nesilden ara baranşyny özüne jemleýän milli ýürüligleri giňden wagtylýar. Munyň özi nusguluk derejäge törleni milli ýürüliglerden dowamata atylmany giň ýol açýar. 24 martda hormatly prezident bilen Gurbanoğlu Berdimuhammedow paýtatmydan işgürlük hem durmuş maksatly desgalan kemale gelýän ýer bolan günorta günjogyna alınıp barlayan işler bilen tanışdy. Ýurdumyzyň baş şäherine durmuş ykdysadyny sürmek, gurulýan desgarlarda milli binagarlyk ýürüligleri bilen häzirki zamanyň ösen derejesine utgaşdyrmak, hem paýtatmyzyň durmuş düzümini kämilleşdirmek bilen baglanyşykly meseleleri millilerden hemişelik üns merkezine saklanýar. Hormatly prezident we ak mermerli Aşgabatyň günorta günjogyny fiil suwuny soğuju akabalan, hem suw toplaýjy desgalan gurulşynyň alınıp barlayan ýerine geldi. Bu ýerde fiil suwlaryny soğuju akabalan hem suw toplaýjy desgalan gurulşy işleri. Şeýle bu ýerde diňe bir türkmen halkynyň däl, eýsem tutuşgun nor halklarynyň beýik akyllary, magtumuly pragynyň heýkeliniň ýerleşdirijek ýerleri, oňa töwereklerini awadanlaşdyrmak boýunça ýerine ýetilen işler barada hatabat berildi. Hem bu işler barada giňişli maglumat berýän taslamalary hem çyzgylar görkezildi. Hormatly prezident bilen görkezilen taslamalar hem çyzgylar bilen içgin tanışyp, olary bir neçe bellikler aýtdy. Hem degişli düzelişler ýerdi. Hormatly prezident bilen dostlugy, watan söýjüligi, merdanlygy çağırýan ajaýyp eserler bilen dünýäde meşhur bolan magtumuly pragyň heýkeliniň hem oňa ýanyşyklarynyň awadanlaşyrylyşynyň häzirki zamanyň ösene binagarlyk şöhretlerini laýyk gelmelerini beledi. Şunu bu ýerlerde gurulýan desgalar köpetän eteginäki tebiga aýratynyklar bilen bir bütügi sadaşy emele getirmeler. Hem olaryň tasamlary taýýarlanyna häzirki zamanyň ösen tejribelerinden milli binagarlyk ýürüligleriniň hem ýerli özboşly tebiga aýratynyklardan uralmalary, ekologiýa meselelerine möhüm ähmiýet berilmelidir diýip hormatly prezident beledi. Hem bu wagtda anyk taşyklary berdi. Milli dermede Aşgabatyň dürli döwürlerde dürüjülik işgärlerini aýdymşary hem kompozitorlary täze eserler döretmäge ruhlandyran onu belläp, şäheriniň bu günjogyny giň diýwaryň eteginden magtumuly pragynyň toplumy ady bilen dürüjülik işgärleri üçin ýetilen merkeziň dördülmeginiň maktada laýyk boljakdygyny aýtdy. Döwlet başçymyzy bu ýerde ýurdumyzyň baş şäheriniň günorta günjogyny fiil suwlaryndan goraýan desgalar toplumynyň gurulşynyň dowam edýän ýerine tarap urdy. Şeýle häzirki döwürde bu ýerde fiil suwlaryny soğuju akabalan hem suw toplaýjy desgalan gurulşygy baty diýip günlerde alınıp barlýar. Gurulşykda urunýan kuwatly teknikalaryň ýokary iş önerjiligi bu ýerde ýaýbanlandyrylan gurulşyklaryň diýip günlerini ýokarlanýar. Hormatly prezident bilen taýşyran laýykda Aşgabat şäheriniň günorta tarapyndan fiil suwlarynyň goraýjy desgalan gurulşyny Almataýdan esaslandyrylan şöhretler hem bu degişli dünýäniň ösen tejribesi işiň ulanylýar. Şeýle bu ýerden geçýän fiil akabalarynyň duruk täzelenip, olary häzirki ýolun talaplaryna laýyk derejede döwruplaşdyrylýar. Bu işleňe ýokary derejede amal aşyrylmagy paýtatmydan günorta günjogyny häzirki zaman desgalarynyň fiilge ähliwliklarynyň hem beýlek toplumlaryň gurulşyklarynyň bökdönşleri alınıp barylmagynyň baş şertini emele getirýär. Şunu işleňe ekologiýa derejesine möhüm ähmiýet berilýär. Hormatly prezident bu ýerde alınıp barlayan işleri şeýle şu töwerekleň tebiga aýratynlyklaryny synady.
Sadaşykly ötüşýörün üçin paýtatymyň günorta günjegindäki binalar synady. Soňky ýyllarda ýurdumyzyň baş şäheriniň keşfi tanarmal derejede özgerdi. Muň özi hormatly prezident bilen paýtatymyzy üstürmek boýunça öňe sürýän başlanýyşlarynyň üstünlikli ýerine ýetirilýäniniň aýdyň netijesi. Döwlet binalarnyň sadaşygy bu günjeginde tebiga aýratynyklar bilen goşup, gözüňe girenýän gözellikdir diýär. Soňra Milli dermeden garamagyna sil suw akabalarynyň guruluşyklarynyň, şeýle akabalaryň uruny ýerleşdirilýän suw saklaýjy desgalaryň şekil tasamlary, suw sorugy nasoslaryň oturdurjak ýerleriniň çyzyklary barada hasabat berildi. Hormatly prezident we Aşgabat şäheriniň günorta tarapynda sil suwlardan goraýjy desgalar toplumynyň guruluşyna möhüm ähmiýet berilmeligini, şunu tebiga akabalaryň döwruplaşdyrylyp, degişli derejede ulanylmalygyny beledi. Bu işlerde halkymyzyň köp asyrlyk tejribesinden uğranmagy möhümdir diýip hormatly prezident beledi. Paýtatymyzyň hemem oň töwereklarynyň awadanlaşdyrylmagy, şäher gurşugyny ekologiýa awadançylygynyň üpçünedilmegi bilen baglanyşykly meselelerini üstünlikli durmuşa geçirmek uğruna zerur taýýarlar edilmelidir. Hormatly prezident paýtatymyzyň iş uýurlyk hemem durmuş maksatly desgalar toplumynyň kemale gelýän ýerine gurulýan binalaryň bir bütegi binagärlik sadaşygyna möhüm ähmiýet berilmeliligini beledi. Hemem bu wagtda degişli ýolbaşlara anyk görkezmeler berdi. Häzirki döwürde hormatly prezident bilen tawşyryna laýykda bu günjekde sil suwlaryny suwja akabalaryň guruluşy dowam edýär. Şeýlelikde bu ýerde umumy uzunlygy 52 kilometr barabar bolan akabalar gurular. Şunun bilen baglykda umumy uzunlygy 29 kilometr goloý bolan tebigi sil suw akabalarynyň durkun täzelemek işleri alınıp barylýar. Bu yerleriniň sil suw akabalary Garawum derýasynyň demirgadandaky suw akabatyna birikdirilýär. Şeýlelikde paýtatymyň günortasynda jemlenýän sil hemem ýagyn suwlary bir bütegi uğra birigip, altyna sonra Türkmen kölüne tarap gidýän akaba goşular. Hormatly prezident we gurulýan desgalaryň aýratynam sil suw akabalarynyň tasamalary taýýarlanyna, hemem olaryň guruluşygyna ýokary hil derejesine möhüm ähmiýet berilmeligini, desgalaryň guruluşynyň almatyny esaslanmalygyny, hemem bu desgalaryň uzak möhletligini häzete eýe bolmalygyny beledi. Hormatly prezident we köpetän etegindäki ýerlerde gurulýan sil suwlaryny sowuji desgalaryň ury bilen akýan suwlaryň altyna sonra Türkmen kölüniň akabatyna goşulyp, Garawumyň jemgyýetçinde ýerleşýän Türkmen kölüne aktarylmagynyň ähmiýetini beledi. Daşky uşagy goramak, tebigaty aýagly çemeleşmek, geljek nesiller üçin öň gözelligini hemem baýlygyny saklamak Türkmenistanyň döwlet syýasatynyň möhüm uğurlarynyň biridir. Hormatly prezident we bu wajib ähmiýetli işlerde dünýäniň öňde barjy tejribesiniň oýlanşykly ulanylmalygy, hemem bu desgalaryň guruluşynyň almatyny esaslanmalygy barada bir neçe anyk tawşyklar berdi. 25 martda hormatly prezident we Gurbanoğlu Berdimuhammedow haky tarabynda Senagatçylar Telekaşar birleşmesiniň agzasy, Oğuz ýol hojulyk jemgyýeti tarapyndan gurulan hemem ýurdumyzyň Watan toplumynyň önümçilik düzüminiň üstüne getiren döwrewab ýylaçyşgany toplumynyň açylyş dawratyna gatnaşdy. Şeýle hormatly prezident we sanly ulgam arkaly ýurdumyzyň ähli welaýatlaryna gurulan täze ýylaçyşganyň açylyşyna ak pata berdi. Oğuz ýol hojulyk jemgyýeti tarapyndan Atabaýew adyndaky daýhan birleşiginiň çägine gurulan ýylaçyşganyň ýyllyk önümçilik kuwaty pomidoryň hemem beýleki göýe önümden şolsany balgar burçunyň şeýle hyýaryň 2000 tonusyna barabardyr. Döwletimiziň Watan toplumynyň önümçiligini hemem teknikalarynyň döwruplaşdyrmagyna aýratyn ünseriýanyny bellemek gerek. Häzir ähli degişli meseleleri sany tehnologiýalary ulanmak bilen innowasion esasy çözdürýär. Pudu üçin ýurdumyzyň toprak howa şertlerine gabat gelýän täze kysymly teknikalary ýygylarla satyn alýar. Hormatly prezident we bu ýere ýygnanlara gutly sözi bilen ýüzendi. Hormatly prezident bilen Taşýaly Berkarar döwletimizden bagtýarlyk döwrüne ýurdumyzda syýasy, jemgyýetçilik, ykdysady we meden taýdan uly ösüşleri başlanyň geçirýär. Milli ykdysadyň ähli puduklaryny ýokary depler bilen ösürmek boýunça giňmeşörli maksatnamalaryny işlere amal aşyrylýar. Garaşsyz ýurdumyzyň ähli ýerlerine döwrewap önümçilik hemem medeni durmuş maksatly desgalary ýyldyry gurulyp ulanylmagy berilýär. Dünýäniň ösen döwletleriniň täze tehnologiýalary, alman hemem teknikanyň iň soňky gazananlary önümçiligi giňden ornaşdyrylýar. Müňlerçe täze iş ornlary döredýär. Milli dermede alınıp barlayan bu işleň bolsa ýurdumyzyň ykdysady kuwatynyň ýyldyry ýokurlanýanyny görkezip, mehriban halkymyzyň ýaşaýyş durmuş şertleriniň düýpli gowranýanyny şaýatlyk edýäniňi beledi. Şunun bilen birlikde ýurdumyzyň ykdysadynyň ähli puduklaryna sanly elektron urgamy giňden ornaşdyrylýar. Hususy önüm öňürjiler tarapyndan gurulyp ulanylmagy berilýän hemem sanly elektron urgamy arkaly dolanyrylýan döwrewap önümçilik kärhanalarynyň sany barha köperýär. Vilayetlerimizde döwrewap tehnologiýalary ornaşdyrylan göýe önümleri geçişdirilýän ýylaçyşganyň bir wagtda altyny dawraly ýa-da açyp ulanmagy berýär diýip hormatly prezident aýtdy. Olaň umumy meýdany 35 hektara barabardyr.
ýurdumyzyň Senagatçylar we Telekeşer birleşmesiniň agzalary tarapyndan gurulan bu ýyla çykandylar ýylda 8750 tonna göýek önümleri öňürmäge niýetlenenler. Uly ekranlarda täze desgalary ýyldyrly peýda bolup, olaryň üçinçiligi hemme önümçilik kuwatlar barda. Aýdyň düşünje almagy mümkinçilikler ýani video rolikler görkezildi. Birinji bolup göni viza araknaşygy Ahal vilayatynyň Akbuğday tarapy çykdy. Bu ýerde magtumlarda Nahy Daýhan birleşiginiň çägine gurulan ýyla çykany ýerleşdirildi. Oň umumy meýdany 3,5 hektara deň bolup, tassama kuwaty 1 ýylda 876 tonna önüme barabardyr. Soňra teleköpre Balkan vilayatynyň Türkmenistanyň şäheri goşuldy. Bu ýerde 2 hektar meýdana ýerleşdirilen şeýle desgalan ýene bir guruldy. Taslama telekeçi nazyk tarapyndan amala aşyryldy. Bu ýerde 1 ýylda önümüň 500 tonnasyny öňürmek gödüňi tutulýar. Soňra sanly urgan boýunça video araknaşyga Daşoğlu vilayatynyň Göröwli tarapy çykdy. Bu ýerde umumy meýdany 5 hektara deň bolan döwrüwa bir çykan açyldy. Oňa ýyllyk taslama kuwaty göýek önümüň 1250 tonnasyna barabar bolar. Soňra ekranda Liverpool vilayatynyň çäherji tarabynyň Watan daýhan birleşiginde gurulan nowatdaky ýeri ýyla çykany peýda boldy. Oň umumy meýdany 8,5 hektara deň bolup, bu ýerde 1 ýylda 2125 tonna önüm öndüriler. Soňra göni video araknaşyga Marwur aýatynyň Sakarçagy tarapy çykdy. Bu ýerde Aşgabat daýhan birleşiginiň çägine 8 hektar meýdany eýleýän ýyla çykany guruldy. Ýyla çykany toplumynyň tassama kuwaty 1 ýylda 2000 tonna önüme barabar bolar. Vilayatlardaky dawra araknaşyjlar hormatly prezident we owa goşulyk pudogyna başyny başlany oňyň özgörtmleri Watanymyzyň durmuş ykdysady ösüşine munasyp goşunt goşmaga çarşýany işgöwdümleri golýan üçin tüýsürekden hoşalyk bildirdiler. Nötralşyýaly milli dermine başçylygyna amala aşyrylýan owa goşulyk toplumyny ýyldyrly ösdürmäge, oňa mümkinçiliklerini netijeli peýda almaga, maýy goýum işeňleri höwsenilmäge gönükdirlen şäherlerim ýurdumyzyň önüme önerjilerini täze zähmet üstünliklerini ruhlandyrýar. Senagatçylar we Telekeşer birleşmesiniň başlygy Hudaýberdi hormatly prezident we ýurdumyzda telekeşiligi üstürmek üçin döredilýän şertler, halkymyzyň awadançylygyny hemme durmuş derejesini ýokarlandyrmak barada edilýän arady üçin tüýsürekden hoşalyk bildirdi. Soňra milli dermede owa goşulyk önümleriniň ýaýbangylaryny giňerimli sergisi bilen tanışdy. Bu ýerde ýurdumyzyň owa toplumynyň urgamlaryny ýürütüleşen telekeşler hemme hususy önüm önerjiler tarapyndan önürilen önümleň aýlyk hemme gaýtadan işleýän senatyň önümleriniň giň görnüşleri görkezildi. Ýigit hoşuluk jemgyýetine esaslanyrjy Duranowyň gurrungerşiýary meýdany 34 hektardan gowrak bolan ýyla çykanyda pomidorlaryň 15 görnüşi üstürlüp ýetişdirilýär. Hemme işgärleriň 450 zähmet çekýär. Önürleyen önümden köp bölegi eksporda urulýar. Oňa ýokary hiýle hemem ekologik taýdan araçlarygy alyjylaryň isleginiň artmany şertlendirýär. Hormatly prezident we önümçiligi dolanuş işlerini sanlaşdyrmagyň, burada görülýän şäherleri işeňleşdirmegiň möhümdigini atyp, o wetenawat karhanalarynyň eksport kuwatyny artyrmak maksady bilen daşary ýurtda hyzmatdaşlar bilen gatnaşyklaryň giňeldilmegine hemem mahabat işlerini aýratyn üns bermelerini beledi. Hemem şunuň bilen baglykda birnäçe degişli tapşyryklar berdi. Bu ýerde owdan bedelene sergi bölümlerini hemem diýwarlyklarda göýek önümlerini meýweleň hemem bakça, däne, süt, et, süýjük kökü önümleriniň, gaplanan önümlerini meýwe kişdelen, duda ýatyrlan önümlerini, meýwe suwlarynyň, şeýreli içkilerini durru görnüşleri hemem beýlekler görkezildi. Hormatly prezident we göýek önümlerini daşarky bazarlara iýermek hemem olaryň bähbetli şertlerde ýerlenme bilen baglanyşykly hemem meseleleň häzirki döwrüň anyk ýagdaýlaryny nazara alyp almy çemereşmeleri, öňde barjy usullar hemem tejribeleri esasynda öwrünilmelerini beledi. Soňra hormatly prezident we ýyla çykany toplumynyň işi bilen tanışdy. Ýyla çykanyň hemem ogdy ýol hoşuluk jemgyýetiniň ýol başçysy Milli Gulyf toplumyň enjamlaşdyrylyşy önümçiligini texnologiýalar hemem bu ýerde ýetişdirilýän göýek önümleň şol sany pomidoryň ýetişdirilişi, hasyllygy ýetişýän möhroty barada gurrun berdi. Bu ýerde ähli önümçilik işleri awtomatlaşdyrylan hemem kompýuterlaşdyrylan usulla amala aşyrylýar. Ýyla çykanlarda döwrüwap enjamlamak hemem ýokary netijeli texnologiýadan ulanylmagy, hasyllygy ýokarlandyrmagy arkaly önümçiligiň netijeligini epes artyrmaga ýardym edýär. Bu ýerde owa hoşulugyna şol sana tohumçylygy hemem seçkiçilik işine almagy öňde barjy gazanlaryny ornaşdyrmak üçin uly mümkinçilikler açylýar. Hormatly prezident we ýyla çykany toplum bilen tanışlygyny tamamlap hemem onu üstürmekde üstünlikleri ardy edip toplumyň ýolbaşçysyna täze owa hoşuluk traktorynyň açaryny dawraly ýa-da goşurdy. Telekeşi öz nowbatyna arkada prezident we asaýatyň hususy ulgamyna berilýän ýyldylarly gollaw üçin tüýsürekden hoşalyk bildirip, geljekde de öňde goýan wezipler çözmek üçin ähli taýlalary etjekdigini anandyrdy. Şeýle milli dermeden adyndan beýleki vilayatlarda açylan ýyla çykanyň ýol başlaryna döwrüwap owa hoşuluk senikalar goşuruldy.
26 martda hormat prezident we Gurbanoğlu Berdimuhammedow sanly ulga marqaly Ministrler Kabinetiniň nowatdaky mejlisine geçirdi. Onu döwletimiň durmuşa degişli möhüm meselelere ara maslahatlaşyly. Hemem milli aqsaýatlaryň puwdoklarynyň sadaşky ötüşine gönükdirilen bir näçe resmi namalaryň taslamary araly. Mejlise gatnaşyjylary alınıp barlayan işler barada hasabat berdiler. Watanymyzyň gullap etmegi, raýatlarymyzyň ýaşaýyş durmuş şertleriniň mundan berýän gowrunulmagy bilen baglanyşykly işleri hasabatlaryň esasyndadyr. Hormat prezidentiň ýol başlygyna amal aşyrylan şäheriniň netijesinde ýurdumyzda milli aqsaýatymyzyň durnukly ötüşiniň üpçüne edilýänligi, hemem halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň hasamy ýokurlanýanlygy bellenildi. Hormat prezidentiň belleşýäli milli maksatnamalaryň keýfiýetiniň işleňe dogry ýerine ýetirilmegi möhüm güýpedir. Olu watanymyzyň ähli ururdaky ösüşi bilen baglanyşykdyr. Her bir işde sadaşyk ýokary netijeleri üpçünedir diýip hormat prezident belledi. Häzirki wagtda döwrüň talamyna laýykda işlenmegi ösüşi aqsaýatymyzy öňüdüşlige adylmaga mümkinçilik berýär. Şu nokta nazardan biziň her bir işimiz üstünlüklerini esasynda düzmeler. Hormat prezident ýurdumyzyň daşary we içeri syýasatynyň betaraplyk, parahatçylyk, söýjülük, hoşniyetli, goňşuluk hemem özara bähretli, hyzmatdaşlyk ýürügi esasynda alınıp barlaýanyny görkezýändigini belledi. Ministrler Kabinetiniň mejlisinde döwlet durmuşa degişli başga da bir näçe möhüm meseleler garaly. Hemem olar boýunça degişli çögütler kabul edildi. Hepden möhüm wakalary hormatly prezident bilen il ýurt bähretli işleriniň ruwaşlanýanyny, watanymyzyň ähli babatlarda ýokur diýip günlerde ösýänligini äşkar etdi. Şun ýurdumyzda Türkmenistanyň Konstitusiýasyna hemem Saýlaw kodeksine laýyklykda şeýle Halk Maslahatynyň karary esasynda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň agzalarynyň ilkinji saýlawlary geçirildi. Watanymyzyň Garaşsyzlygynyň 30 ýylligi bellenilýän ýylda hemde Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk baýramynyň öň ýagyna geçirilen möhüm jemgyýetçilik-syýasy çäri mehriban akademiyanyň başlangyjy bilen amala aşyrylýan. Şeýle döwletimiziň demokratik esaslarynyň hassa puwtlanylmagyna, hakyky halk häkimiýetçilik ýürelgelerini berkarar edilmegine gönükdirilen taryhy ähmiýetli waka gurly. Ýurdumyzyň sungaty suwatlarynyň çykyşlary bu möhüm wakanyň dawrasyny artdyrdy. Bugün geçirilen saýlawlaryň ozalky saýlawlardan düýpli tapawutlanýanyny bellemek gerek. Olar ýurdumyzda ilkinji gerek. Gizlin ses bermek hemde günnäl saýlaw hukuky esasyna ýurdumyzyň vilayetleriniň we Aşgabat şäheriniň halk maslahatlarynyň mejlislerine geçirildi. Saýlawlary vilayet we Aşgabat şäher halk maslahatlarynyň agzalarynyň jemi 230 ýyl gatnaşyp, olar degişli saýlaw toporlary tarapyndan hasabalany. Ýagny saýlawçylaryň Ahary vilayetine 37-si, Balkan vilayetine 39-si, Daşawuz vilayetine 39-si, Lewap vilayetine 38-si, Mary vilayetine 39-si, Aşgabat şäherine de 39-si hasabalany. Halk maslahatynyň agzalarynyň saýlawlary bäsleşik esasyna geçirildi. Ýurdumyz boýunça merkezi saýlaw toporuna belli alynan dalaşgärleriň 110-si 48 mandat üçin bäsleşdiler. Munyň özi bir ýer üçin 2-3 dalaşgäriň bäsleşigini aňladýar. Olara bir meňdeş mümkinçilikler öýdürildi. Saýlawlaryň geçirilişine syýasy partiýalar, jemgyýetçilik guramalary, raýat hemde dalaşgärler tarapyndan bellenilen milli synçylaryň 440-sy öz ygtyýarlyklarynyň şäherlerine syn etdiler. Olaryň esasy wezipesi saýlawlaryň açyklygyny hemde aýanlygyny, kanunçylygy laýyklygyny üpçün etmekden ibaret boldy. Ma'lum bolşaly milli hukuk ulgamyny kämilleşdirmek, ýurdumyzyň esasy kanuny döwre wagtlaşdyrmak işleri döwlet başlanynyň başlangyjy boýunça bir näçe ýyl mundan ozal başlandy. Şonda milli liderimiz merkezi we yerli wekilçilikli edaralaryň işiniň netijelegini ýokarlandyrmagy baş wezipe hökmüne kesýetdi. Çünki bu düzümler ýurdumyzda häkimiýetiň ýeke-täk göz başy hasaplanýan halk tarapyndan kemale getirilýär. 2020-nji ýylyň sentýabrynda geçirilen halk maslahatyna döwlet dolanýaş edaralaryny we jemgyýeti kämilleşdirmäge gönükdirilen özgertmeleriň şäherlerini hormatly prezidentimiz döwlet häkimiýetiniň wekilçilikli kanun çykarjy edarasynyň işini kämilleşdirmek bilen bagly bolan anyk wezipeler kesýetledi. Milli liderimiň teklibi esasyna konstitusiýa laýyklykda Türkmenistanyň Milli Geňeşi hakkynda täze kanun kabul edildi. Şol resmi namadan gelip çykýan kadalaşdyrjy hukuk namalary işlen taýýarlandy. Saýlaw kodeksine üýtgetmeleri we goşmaşylar girdildi. Munyň özi Berkarar Watanymyzda parlamentarizmi we demokratik özgertmeleri ösdürmekde täze ädim boldy. Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agzalarynyň saýlawlaryny diversifikasiýa ýolaryny ösdürmek hormatly prezidentimiň tarapyndan döwleti gurmagyň möhüm wezipesi hökmüne kesýetlendi.
Halk Maslahatynyň agzalygyna, watandaşlarymyzyň hormatyna we ynamyna eýe bolan Berkarar Watanymyzyň kuwwatyny, türkmen halkynyň awadançylygyny we rowaşyny hasa putunundurmagyň berhwidine hormatly prezidentimiziň giň gerimli durmuş ykdysady maslahatnamalaryny durmuşa geçirmekde güýjüni, tejribesini we bilimini gaýgyrmaýan münasip dalaşgärler saýlamak üçin ähli şertler gözüne tutuldy. Kanun çıkarıcı edaranyň Halk Maslahatynyň we meclisinden ibaret bolan iki palataly düzüminiň döredilmegi, dünýä we milli demokratik tejribesine, halkara hukugynyň umumy qiradilen ýörelgilerine we kadalaryna gybap gelýär. Mehriman akadamyz şu ýylyň 25 fevralyna meclisiň deputatlary bilen geçirilen duşuşygyny açyk edip, ýurdumyzyň döwlet häkimetiniň kanun çıkarıcı edaratynyň hil taýdan täze iki palataly parlament ulgamyna geçirilmegi döwletimiziň jemgyýetçilik-syýasy durmuşyny ören möhüm taryhy wakadyr. Şeýle biziň döwlet adam üçin diýen insanperwer ýolagymyzyň we onuň amala asyrylmagyna gönükdirilip durmuşa geçirilýän ýylygy döwlet syýasatymyzyň dawaranmagynyň aýdym mysallary diýip bellidi. Türkmenistanyň Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň agzalarynyň saýlawlary boýunça ses bermek tamamlandy. Saýlawlary welaýetlaryň we Aşgabat şäheriniň halk maslahatlarynyň agzalarynyň 98,7 göterim atnaşdylar. Welaýet we Aşgabat şäher saýlaw toporlary ses berilen bültenleri sanamaga başladylar. Merkezi saýlaw toporunyň beren maglumatlaryna laýyklykda saýlawlar geçirildi diýilip ikrar edildi. Açıklık we aýanyk ýagdaýyna goramaşylykly geçirilen bu möhüm jemgyýetçilik-syýasy çäre demokratik ýörelgileri çuňlaşdyrmagyň ýolyna nowatda möhüm ädime gurly. Saýlaw kodeksiniň düzgünlerine laýyklykda saýlawlaryň netijeleri ýakyn wagtda eglan ediler. Ýurdumyzyň welaýetlerine de Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň agzalarynyň saýlawlary guramaçylykly geçirilip, baky Berkarar diýärimiz üçin möhüm syýasy waka bolan bu saýlawlary öňünden ykçym we ähli taraplaryň taýýarlykla gelinmegi saýlawlaryň Türkmenistanyň Konstitusiýasyna, Türkmenistanyň saýlaw kodeksine laýyklykda ýokary derejede geçmekligini öpçün etdi. Çuňur watançylyk duýgularyny ýokary ruhaniýetlige wesen geçen saýlawlar welaýetleriň medeniýet we sungy düsatlarynyň çykyşlary bilen badargalyp, hakyky bayramçylygy bu möhüm çäre bagşynyň medeni çykyşlarda aýdylan aýdymlar arkadaky prezidentimiň başy durmagyny ýurdumyzda ýetilýän beren sepgitleň Watan berkararlygynyň türkmen dünýäsiniň ajaýyplyklarynyň wasfnamasyna urulyp, bu ýerde milli mirasymyzy şöhlendirýän muqaddas milli deplemizden gözbaş alýan uly joşgun bilen ýerine ýetirilen milli tanslar dawara aýratyn gözellik çaýdyp, soňra döwlet senamyzyň ýanglanmagy bilen Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň agzalarynyň saýlawlaryny guramaçylykly geçirmek boýunça welaýet Halk Maslahatynyň meclisi geçirilip, meclise Halk Maslahatynyň agzalarynyň saýlawlaryny guramaçylykly geçirmek boýunça görülen taýýarlyk işleri barada maglumat dinlenildi. Hemem welaýet Halk Maslahatynyň agzalarynyň gizlin ses bermekleri bilen saýlawlar başlanyp, saýlawlar Türkmenistanyň Konstitusiýasyna, Türkmenistanyň saýlaw kodeksine laýyklykda gizlin ses bermek arkaly milli synçylan gatnaşmaklaryny dünýä ölümlerine laýyk gelýän milli demokratiýanyň ýörelgileri esasyna geçirmegi aýratyn bellälikdir. Berkarar Watanymyzyň Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň we meclisinden ibaret Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň döredilmegi, Halk Maslahatynyň agzalygyna demokratik ýol bilen gizlin ses bermek arkaly iň münasip dalaşgärliň saýlanylmagy, demokratik dünýä we hukuk döwleti bolan ata Watanymyzyň mundan beýlegem gülläp ösmegini, halkymyzyň erkin bagtyar durmuşyny, ýaşaş durmuş derejesini hasam ýokarlamagyny öpçün ederip, munyň özi hormatly prezidentimiň başda durmagyny, okunly ösüşler bilen öňe barýan Berkarar diýärimiziň dünýä derejesindäki şanyny arşa göterip, welaýet Halk Maslahatynyň agzalarynyň ählisiniň ses bermekligi tamamlanandan soň, welaýet saýlaw toporunyň başlygynyň eglan etmekligi bilen ses bermeklik tamamlanyp, welaýet saýlaw toporunyň agzalary ýörüýte belenen ýerde bültenleri seljermäge, sesleri sanamaga girişdirip, Garaşsyz hemişelik betarap Watanymyzyň taryhyny, syýasy durmuşyny möhüm orun aljak, ýurdumyzda hereket edýän kanunçylyklara laýyklykda milli demokratiýa esasyna geçirilen Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň agzalarynyň saýlawlary, ýurdumyzda wekilçilikli edaralaryň sanynyň köpelýänligi, halkymyzyň çuňur behwidinden ugur alýanlygy bilen aýratyn ähmiýete eýedir. Milli medeniýetimizde sunugatymyzy ösdürmek Türkmen sunugatyny täze aýdym saýlar bilen baýlaşdyrma uruny giň girimli işler alınıp barlýar. Mehriman arkadaşymyzyň golly himaýetleri netijesinde ýurdumyzda ýyly geçirilýän dörejilik beýatlaşyklary, festivallary Türkmen sunugatynyň täze ösüşüre wesenmegine, ýyl içinden täze dekinlen ýüze çykarmagyna, ukyp başarnyklarynyň giňden açylmagyna uly ýardam berýär.
Maýkuly Wadynaky Türkmen Milli Konservatoriýasynyň ýanynaky ýörüte saýçylyk mektep internadyny Türkmenistanyň Medeniýet Ministrliginiň Matumladynaky ýaşar guramasynyň merkezi Geňeşiniň bilelikde guramagyny çağılar sungat mekteplerini 2020-2021 okuw ýylyna tamamlayan okuwçylaryň arasyna yglan edilen Halipa ýörelgesi şägird görüli satly dörüçilik bäsişiniň jemleýiji tapyr geçirilip, çağılar sungat mektepleriniň okuwçylarynyň arasyna geçirilen bu dörüçilik bäsişigi nusgawy saat sungatyny hasam ösürmekde, yetkinjekliň ýerine ýetirjilik usatlygyny kämilleşdirmekde. Olarda saat sungatyna bolan gyzyklanmany artdyrmakda, şeýle-de ýaş tekinleri ýüze çykarmakda möhüm ähmiýete eýe bolip, Halipa ýörelgesi şägird görüli satly dörüçilik bäsişiniň jemleýiji tapyr münasibetli paýtatymyzdaky çağılar sungat mektepleriniň okuwçylarynyň ýerine ýetirmeklerine aýdym sazda konserdam uly ruh welentligi beslenni. Belent ruhda ýerine ýetirilen aýdymlar türkmen sungatynyň ösmegi, kämilleşmegi hem ýaşlyň tebigy zekinlerini ýüze çykarmagy we okuýup başarnyklaryny açyk görkezmek üçin ähli mümkinçilikler döredip berýän hormatly prezidentimize hoşarlygyň öz boşly beýany bolup ýanglandy. Berkararlyk etrap häkimleriniň ýaşar guramasynyň Berkararlyk etrap Geňeşiniň içeri işler ministrliginiň wekilleriniň Aşgabat şäher çağılar we yetkinjekler köşküniň guramagyny meniň Watanym at bilen mektep okuwçylarynyň Türkmenistanyň şekillendirişi sungaty muzeýine gedelenji gurulýar. Bu çäranyň ýaşary watançylyk ruhuny terbiýelemekdäki orny aýratyn ähmiýetidir. Hormatly ýaşar, häzir bolsa gepleşmegde hepden dowamyna garaşylýan Habarda ýurdumyzyň gidrometeorologiýa barada gullugy tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýär. Salam alyk edýärler. Hormatly ýaşar, bilşiňiz ýaly Türkmenleriň milli ýyly senanamasynyň Nowruz döwrü dowam edýär. Mähriban adamlar, gelingen bolsa mart aýynyň 29-ndan aprel aýynyň 4-üne çenli hepden dowamyna ýurdumyzyň welaýetlerine hem de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan hawa maglumaty bilen tanış bolalım. Yani gelecek hepden başında o ikinci yarımını yurdumdan şäheriniň gün matardan çyly hawa akymyň aýrylaşmagy netijesinde ýarymyň ähli welaýetlerini we Aşgabat şäherini ýagşyň ýagmagyny, şeýle-de hawanyň gecelik temperaturalarynyň durnukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Hastakygy yurdumyzyň Balkan welaýetine ütkap duran bulutly hawa bolup, hepden ikinji ýarymyny ýagşy ýagar, ýylarym çakmagy mümkin. Günogordan demiral günatary orny ötgödýän tilik sekundda 8-13-den 12-17 metr etýän şymal öňsmegini, hem de hawanyň temperaturasynyň gecelerine 2-7 gradusdan 15 gradusgacha maýyl, gündüzlere 26-30 gradus, welaýetyň Karary etraplaryna 12-17 gradus maýyl bolmagyna garaşylýar. Diyarımın ahal welaýetyne ütkap duran bulutly hawa bolup, hepden ikinji ýarymyny ýagşy ýagar, ýylarym çakmagy mümkin. Günogordan demiral günatary orny ötgödýän tilik sekundda 6-17-den 12-17 metr etýän şymal öňsmegini, hem de hawanyň temperaturasynyň gecelerine 2-7 gradusdan 14 gradusgacha maýyl, gündüzlere 10-15 gradusdan 30 gradusgacha maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň mar welaýetyne ütkap duran bulutly hawa bolup, hepden ahyryna ýagşy ýagar, ýylarym çakmagy mümkin. Günogordan demiral günatary orny ötgödýän tilik sekundda 7-12-den 11-16 metr etýän şymal öňsmegini, hem de hawanyň temperaturasynyň gecelerine 1-6 gradusdan 14 gradusgacha maýyl, gündüzlere 11-16 gradusdan 30 gradusgacha maýyl bolmagyna garaşylýar. Diyarymyň Lewap welaýetyne ütkap duran bulutly hawa bolup, hepden ahyryna ýagşy ýagar, ýylarym çakmagy mümkin. Demiral günogordan demiral günatary orny ötgödýän tilik sekundda 7-12-den 12-17 metr etýän şymal öňsmegini, hem de hawanyň temperaturasynyň gecelerine 1-6 gradusdan 15 gradusgacha maýyl, gündüzlere 9-14 gradusdan 29 gradusgacha maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň daşary welaýetyne ütkap duran bulutly hawa bolup, hepden başynda we ikinji ýarymyny ýagşy ýagar, ýylarym çakmagy mümkin. Demiral günogordan demiral günatary orny ötgödýän tilik sekundda 6-17-den 10-15 metr etýän şymal öňsmegini, hem de hawanyň temperaturasynyň gecelerine 1-6 gradusdan 10 gradusgacha maýyl, gündüzlere 8-13 gradusdan 19 gradusgacha maýyl bolmagyna garaşylýar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkap duran bulutly hawa bolup, hepden ahyryna ýagşy ýagar, ýylarym çakmagy mümkin. Günogordan demiral günatary orny ötgödýän tilik sekundda 7-10-dan 11-13 metr etýän şymal öňsmegini, hem de hawanyň temperaturasynyň gecelerine 3-5 gradusdan 14 gradusgacha maýyl, gündüzlere 10-12 gradusdan 23 gradusgacha maýyl bolmagyna garaşylýar. Hormatly ýaşar, ýurdumyzda mart aýynyň 29-ny magnit gaýdasynyň gowşak täsirli bolmagyna garaşylýar.
Mehriban adamlar, siz mart aýynyň 29-ndan aprel aýynyň 4-üne çenli Kepden dowamyny ýurdumyzyň welaýetlerine hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanış bolňyz. Edidi watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölüçükleriniň moçorynyň kadadan 5 götürüm artmagy bilen baglanyşykly howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňaýsız täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şeýle hem ýaz paslynda howanyň derejesiniň üýtgeýänligini nazar alyp paslawlara geyinmegi maslahat berýär. Mehriban ýylaşlar, bu düzgünleri berja etseňiz, ýylyň islenlik paslyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şununla Watan habarlary ýetişmez jemgyýet. Berkarar döwletimizden bagtyarlyk döwründe aty Watan Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär. Ähli ösüşüň ödenine bolsa halkyň bähidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sağ olun, edileşer.